10 kap kartoşkadan 1 kap üşür berbeseň algan düşümüň aram bolat dep ukdum. Tuurabı? Bul üşür maselesi. Her bir alıngan nersenin. Egerde oşol düşümden düşüm şol jamgır menen özü gelgen agın suu menen gelip siz hiç kanday bir çığım kılbastan şol düşüm algan bolsoňuz ondan berin berүү kembagaldarga bul mine şeriattagı talaptardan. Al eми ataylap suu çıgarıp же suu satıp alıp motor koyup kıla turmasa anda 20'dan biri berilet. Allahu a'lam. Emi düşümüň aram bolup kalat emes, günökör bolasyň degen söz. Bayağı kembagaldardyň akysyn berbegendik üçin. Butuma mık girip butumdu darıgerler tazalap darılap anan kanın sürtüp durup ele bint menen taňıp bintti çeçpe deşti. Kanday darat alsam bolat jana kanday namaz okun. Emi bunu şeriatыбызda jabira dep aytılınat. Oşol bir jeriňizge bir jarakat alıngandan keyin аны taňılıp koyulat. Boldu. Al taňılgandyn asty juuşu millettүү emes. Taňılgandan keyin oşol jerge çeýinki jagyn juup, ana oşo taňuunun üstüne mas tartyp koyulat. Oşo menen darat tolup boldu dep eseplenет.